Nahmedu we nusalli ala Rasulil Kerim. Näçe münne ol Muhammed Jan ahun beherke bilen Mufti Merdani birlikde biz munazara etdik. Elhamdülillah munazaranyň netijesi muşahhasdy. Mowzuda bir Allah sygynmylmy ýa öwliýalar çagyryp bolýar ýa bolmaýanlygy hakynda. Munazara tamam boldy, netije-de muşahhas. Emma türkmenler ýykylan göreşden doýmar diýipdirler. Şu Hudaýyň bendesi şo munazaradan soram zorça fezaý mezazyda gelip bir seri galat fikirleri orta oklaýar, o beý diýýär, men beý diýýän, Hafyz beý diýýär, Muhti Merdani beý diýýär, meň delilim bar. Biz ondan bäri näçe zar şu Hudaýyň bendesi ussatlaň bilen, haýsy ynam etýän ussatlaň bilen gel munazara ýamaşan oturyşaýly diýdik. Bu Hudaýyň bendesi gelenak. El jümleşiň etýän bir ulakan teleke işi biziň filmlerimizden bölek-bölek gat edip, özüniň nefine şony istifade etmekligi. El jümle şo wagtlarda şeýtdi, biz-de şo wagtda şonuň jawabyny berip goýduk. Aparatda-da muny goýduk, emma gynansak-da şuny ýakylty ýene pagş edipdir şo taýdan. Men şuny öz şahsyýetimden difa etmeden çürim, çünki terror şahsyýet, terror şahsdan ne göňde bolanlygy derekli, etimat aradan aradan aýyrýanlygy derekli, iki film birikdirip-de siziň hytmatyňyza men şony gullugyňyza hytmatyňyza arz etmek boldum. Mugaýese-de siz musulman doganlarymyz bilen Allah temjini towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Možza diýenler näme? Allanyň eden işi. Pygamberiň eden işini çaky možza diýip aýdyljakýa. Mahlugyň eden işine možza diýip aýdyljakýa. Çünki mahlukda bu gudrat ýok. Allanyň nyzamyna ters bir zat etmeklik. Çünki mahlukda bu gudrat ýok. Allanyň nyzamyna ters bir zat etmeklik. Çünki mahlukda bu gudrat ýok. Allanyň nyzamyna ters bir zat etmeklik. Bel'eme Baura diýen Musa aleyhisselam wagtynda şu ismi azamy bilýän adamçyk, şu ismi azamy ki Asyf Belhiýa rahmetullahi bilýänmiş. Mustajabat dawamyşdyk. Asmany gözlerini arşy görerdi diýe. Asmany gözlerini arşy görerdi diýe. Asmany gözlerini arşy görerdi diýe. Şopar musulman doganlam, weliler-de şoparym. Weliler-de wagty şo derejä ýetýär, bir iş etmeli bolsa, etmeli däl bolsa, öňünçä şulara elham bolýar, öňünçä Allah tarapyndan şulara bir dessury bolýar pygamberlere. Osam şoňa şola doga etýär. Eger ehýanan bidun ejaza doga edasla, bidun izin doga edasla, bidun elham doga edasla, näme diýýär? Çebesa şoň haly selip bolsun diýýär. Inerkem bolsa bel'ama ba'ura. Bel'eme Baura diýen Musa aleyhisselamyň wagtynda şu ismi azamy bilýän adamyşyk. Şu ismi azamy ki Asyf ibn Belhiýa rahmetullahi bilýänmiş. Mustajabat dawamyşdyk. Asmany gözlände arşy görerdi diýe. Emma näme etdi diýe. Dogry ýoldan sowulyp Musa aleyhisselamyň aleyhine doga etmeli boldy diýe. Ejaza ýok ki Musa pygamberiň aleyhine doga etmeklik. Pygamberiň aleyhine doga etmeklik kim? Allah ejaza berjekmi? Näçe tarap tembih bolýar, eşegi şallak atýar, ýene bir zat etýär. Eşek öwrülýär, kepleýär. Nahaýaty nebsiň ugruna gidip barýar hem doga etýär. Musa aleyhisselamyň doga aleýhine, o nahaýaty özüne betdoga bolup düşýär. Musa aleyhisselam boljak gürrüň ýok. Olsa musulman doganym gözde, şu gürrüň inälek hem Futuhul Gayb Abdülkadir Jilani rahmetullahi aleyhiň kitaby Fil fena anil halk Şu besinde getirýär ki, Alametu fenaika an iradatik bi fi'lillah inneke la turidu muradan kattu. Alamaty fena ýeten adamyň Alamaty näme diýýär? Sen eger alamaty fena ýeten bolsaň, sen hiç bir zady irade etmersiň, meger ol zady ki Allah Taala irade etse diýýär. Fele ýekbel batinuke şeý'en gaýra iradillah azza we jel. Seniň ýüregiň, seniň wujudyň Allah Taalanyň iradesinden başga hiç bir zady diýýär, irade etmeýär diýýär. Şu makama ýetenden soňra. Fehineizin şu derejä ýetenden soňra yuzafa ileýke tekwin we hyrkal adat. Ohm şu taýda diýýär, falany bir geň iş eden ýalak diýýär, Hazreti Omar rudan ile name ýazdy. Falany şuny işi etdi diýip diýe. Barahym zahyren şondan taňa, şon, şol adamdan ýaňa şol iş nisbet berilýär. Falany etdi diýip. Emme diýe, feýura zalike minke fi zahiril fi'li wal hukm zahyren ki Hazret Omardan görünýär, zahyren ki şol weliden görünýär. We huwa fi'lullahi we iradatuhu hakkan fil ilm. Hakykaty şu Allah Taalanyň fe'li. Allah Taalanyň şu eden işi ki şol adam wujudynda näme etdir diýe, şuny zahyr edipdir diýe. Indi weli şuň şerhinde Mowlana Abdülhak, Muhaddis Dehlewi rahmetullahi aleyh, käte ulamalar şuny mutekelliminler sanapdyrlar. Şu ýaňky Futuhul Gaýbyň şerhinde aýtýar, Çe mujize we keramet fe'li Hudast, ki zahir mi gerdet ber desti bende, be jehede tesdik we tekrimi weý, şol sylagyndan çürim. Şuň alyp barýan ýoly dogrulygyndan çürim, şondan çürim zahir bolýar mujize keramet. Ne fe'li bendest ki sadir mi gerdet be gasty ihtiýar. Ynsanyň fe'li däl bu diýýär. Belki bir ýa Allah Taalanyň fe'li. Ne fe'li bendest ki sadir mi gerdet be gasty ihtiýar misli he misli saýry ef'al u diýýär. Başgaky ef'allar ýalak däl diýip aýtýar. Ondan sonra ýene-de aýtýar ştada Der hakikat fe'li hak ast ke ber dest veli zahir ýafte çynançe mucize ber dest nebi aleyhissalatu vesselam. O zaman şu taýdan mana musulman doganlar şyň hakynda ýalňyşamaly däl. Ine lekem Futuhul Gaýbyň Safi Selçeldosynda-da hadys bar ki men şagalahu zikri diýipdir. Hadys getirýär ştada ki Allah Taala aýdypdyr diýýär, "Ýebne Adam, eý adamzadyň ogly, Anallah men Allah, allazi la ilaha illa ana, men bir zat ki hiç ma'budi menden başga ýok. Aqulu li şeyin kun feyekun, men bir zada bol diýip aýdamda bolar diýýär. Ati'ni ej'aluke tekulu li şeyin kun feyekun. Eý bendäm sen meň aýdanyma gulak as, men seni bir derejä ýetirerin, sen-de bol diýeňde bolarsyň, bolar, bolar şol iş diýýär. Hazreti Omar rudan ile ak diýende akar şo diýýär. Şutada näme diýýär o-da? Summa kad yuraddu ileýhi tekwin. Şeýle bir derejä ýeten adam ki fakat Allaň aýdany bilen bolýar. Ohm şol adama herki adatlar nisbet berilýär, zahyran şil etýän ýalak. Emma näme diýýär? Feyekunu jemi'u ma yahtaju ileýhi biiznillah. Her bir iş etjek bolsa şeýle bir adamlar, şular Allah Taalanyň emrine muhtaç. Magamy fena, awal başdan pygamberleň şu magama ýetigini. Pygamberler, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne yaparym? Eden dogasyndan Allah Taala nehy etdi. Sen bu doga etmene ijazaň ýok diýe. Doga eden wagtlarda bolupdyr, dogany sap-sap Allah Taala kabul edipdir. Otam şu taýdan mana musulman doganlarym, şuň hakynda ýalňyşamaly däl ki, Käwagtda bir doga edende, ýa şoparym barahym, bir dogasynyň berekedinde barahym, bir iş zahyr bolanda, bize şu şopa gelsin ki, keramat ygtyýarymyka diýip, ýok, doga etmeklige ygtyýar bar, emma şu dogany ygtyýar etmeýärler, ta madam ki Allah tarapdan näme bolmasa, dessur bolmasa ýagny. Ondan sonra-da, hop, bular indi mojizäň gürrüňi boldy. Mojizäň gürrüňi. Hop, indi gelip şu taýda keramatyň üstünde gürrüň etmek gerekmi? Keramatyň da bir gürrüň etdik-de, näsäni ybarat okydyk. Keramatyň hakynda musulman doganlarym ştada gürrüň etmeklige hiç ehtiýaç ýok diýen. Ony-da men näsäni ybarat öz ýazan tahkygymdan okyp bereýin. Ýaňky kitaplarky jaýynda okydyk. Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleý Eblagul Mubin diýip öz kitaby bar. Şoň Safi Bissesinde, indi çapyna görä şaýat fark etsin. Onda-da şuny aýtýar ki, Allah Taalanyň Mujize we keramat Allah Taalanyň feli diýýär. Enbiýa aleýhimussalatu wessalam heme bendigany Hudawend Hudawendan dahl teserrufi der karhanejat ilahi celle şa'nuhu nedaran ne der hayat ve ne, ne ba'd memat ve mucizat ve keramat işan hemin es ki Hak Taala beray izhar din ve galebi ehli yaqin bi dahl teserrufi inan yani bidun qudret irade anha bi qudret ihtiyar xud xirq adet yani karhay gayr mamuli ve şegeft der alem aşkar mi Ta gofte işan kabul daran ve ber serat mustakim ke ber inan enam şude suluk nemude merziyat u subhanehu hasıl kuran ke hulase maksad der halkat insan hemin nasipti. İmam Rabbani rahmetullahi aleyh de cildi yek mektubu dibis şunze sefir 419 cedid çapynda aýtýar, Inja dagygy ki hemçinan ki der husul nefs velayet mer veli ra ilm bi velayet hud şart nist. Diýýär bir belli bir gürrüň şu diýýär-de. Weli hetmin öz weliligini bilmeklik-de şert däl diýipdir. Çynanke meşhur as, Elm bi wujudy habarygy hut hem şert nist. Şoň wujudyndan keramat sadyr edilende, şo-da barahym şol weliň şony özi bilmekliginiň hem närahy taý şert däl diýipdir. O wagty keşdada bir adam keramat öz wujudynda sadyr bolanda, şuňa ylym bolmaklyk barahym şert bolmaýan bolsa, biz ygtyýary erada nirden tapalym musulman doganym. Molana Muhammed Omar rahmetullahi aleyh-de Ilerlekem öz Fetavasynda, Fetavi Mem Ulum, çapy jedidinde, çapy Keraçide şu metlep ýok. Soram şuňsuna çapy jedidinde Molana rahmetullahi aleyh şunu izafe edipdir. Cildi yek sefedi biz çardasynda aýtýar, Mucize ve keramet her de fe'li Hudawendiyen ki mezher evvel peyamber, mezher dubum veli ve her de gayri ihtiyariyen ki kesb-i iktisab, ta'lim-i taallum der on dehaleti nedaren we sebebi her du mahz irade-i ilahi. Diňe şu Allah Taala öz has fazlyny salyp näme etýär? Şuny zahir etýär diýipdir.